Türkmen goşununaky çağırış boýunça gullukdan ýer boşamak üçin para bermeli. Türkmenistanyň çägindäki dürli harby birikmelerde serkerdeler 2 ýyllyk çağırış boýunça harby gullugy tamamlanan eskerleriň enatalaryndan ogullaryny gullukdan ýer boşatmak üçin 2-3 miň manat möşberine para soraýarlar. Bu barada Azatlygyň Türkmenistanaky çeşmesi habar berýär. Galy berdi çeşme gullukdan boşadylýan eskerleriň egin eşik bilen üpçün edilmeýändigini, döwlet watany 2 ýyllap gulluk eden raýatyny öýüne öz howsarlarynyň ýyzynyň elten eşigine iýberýändigini habar berdi. Ol ýetiren maglumatyny öňe sürülýän tejribeleri başdan geçirýändigini aýdýan ýene atalaryň sözlerine salgylanyp, ofitserlere para beren raýatlaryň çağılary 15-nji aprelden öň boşadylar. Para bermäge ýagdaýy bolmadyk eskerler henizem gulluk edýär. Olaryň şu aýyň 25-30 aralygyna gelmegine garaşlýar diýdi. Türkmenistanyň prezidenti çağırış boýunça harby gullugy geçýän gullukçylary harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırlyş hakyna fermany 19 martda gol çökdi. Adatça çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerleriň arasynda her ýyl prezidentiň fermanyna sabarsyzlyk bilen garaşylýar we onuň çykan gününi gullukdan boşamaly eskerler harby birikmelerde bayramçylyk howasyna geçirýärler. Däp bolşýaly fermanyň çykan gününden başlap gullukdan boşamaly harbylar çöregini ýaş eskerler bilen paýlaşyp günlerini sanap başlaýarlar. Ýönen ha ýurtdan gelip gowuşýan soňky habarda giň ýaýran korrupsiýa hadisasynyň eskerleriň goşundan boşadylmak çäresine de baryp ýetenligi habar berilýär. Galy berse-de türkmen goşununaky nowsanlyklar we kemçilikler barada Azatlyk radiosyna wagtaly dürli maglumatlar peýda bolup durýar. Meselen maýyň aýagyny Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň terbiýeçilik işleri boýunça müdürligi tarapyndan taýýarlanan we aýdylýan video gelip gowuşdy. Onu harby birikmelerde eskerleriň arasynda höküm sürýän dedafşina, ýagny agylyk edehediniň henizem dowam edýändigine, munyň netijesinde eskerleriň manysyz kötenýändigine, hatta olaryň käbirleriniň kämahal birikmelerdäki biýdüdügünçülükler derarly el aýagyny çapdyrýanyna şaýat bolmak mümkin. Bu barada agzalyan videoda giňişleýin gurrun edilýär. Azatlygyň çeşmeti 7-nji ýylyna beren maglumatyny harby gulluk boýunça raýatlaryň sezewar bolýan kynçylyklarynyň eýem harby komissariýatda başlanýanlygyny gurrun berip şeýle diýdi. Eskerleriň kynçylygy wayankamada çağırlyp başlanan döwründe başlanýar. Eger sorulan parany bermeseler hatda keselen bolsa gullugy alýarlar. Häkimiýetler hatda ýokunç inçe kesel ýa-da hepatit keselli oglanlary gullugy alan soň armiýa baran beýleki eskerlere kesel ýokoşýar we ýüzlerçe esker ömürlük maýyp bolup ýyzyna dolanýar. Geçen 6 aýyň dowamyna Saragy terhedinden ýüze goly esker invalid bolup ýyzyna dolandy. Olary hepatit ýokoşupdyr diýip çeşme gurrun berdi. Bu öňe sürülýän gurrunlary Azatlyk radiosyny degişli häkimiýetlere tasdiklatdyrmak ýa-da inkar etdirtmek başartmaýar. Ýöne türkmen goşununyň häzirki ýagdaýy barada peýda bolýan maglumatlarda harby birikmeleriň üpçünçilik bölümleriniň işiniň yaramazlaşýanlygy, eskerleriň ýymy tüpçünçiligine de bärden gaýtmalary ýol berilýänligi öňe sürülýär. Soňky bir ýylyň dowamynda ogullaryny goşun gullugyna uradan enatalar eskerleriň azyk bilen üpçünçiliginiň görnetüň yaramazlaşýanlygyny habar berýärler. Çağam horlanmasyn diýip götürüp bilen imitlerimi götürüp ýurdun o çetinine gulluk edýän oglumyň ýyzyndan gatnamaga mejbur bolýaryn diýip öz adynyň efirde tutulmazlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy geçen ýylyň noýabryna Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Geçen ýylyň noýabr aýyna edilen bu gurruny Türkmenistany çeşmäniň 7-nji iýulyna iýeren maglumaty hem tasdiklaýan ýaly. Ol harby gullugy geçýän eskerler ofitserleriniň el telefonlaryny ýene atalarynyň kömegi bilen pul geçirdip onu nagtlaşdyrýarlar. Şeýdibem çörek puly edinýärler diýip sözüni jemledi. Belleşimiz ýaly bu gurrunlary degişli häkimiýetlere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek azatlygy başartmaýar.